Abdullah bin Ebi Serah katibul vahiy şunun hakkında inen eken. Her vakti ki velaqad halaqnal insane min sulaletin min tin şayet indi. Allah Teala etti her ayna biz insanı pida ettik birbirine yapışıp durun laydan dedi. Birbirine yapışıp durun laydan. Son Abdullah aytti de tebarakallahu ahsanal halikin. Şunu aytti da Peygamber Aleyhisselam etti hakeza unile. Şekilli indirildi. Son şol Abdullah bin Ebi Serah şeketti diptir. Şeketip son musa aytti diptir. Men hem aydan oldadaki Allah Teala etti. Son şöydüp de İslam'dan mürtet boldu. Hem çınan İmam-ı Kurtubi sabit diyor. Ve men kâle seunzilu muslima enzelallah. Bu ayet Abdullah bin Ebi Serah'ın barasında inip diyor. Aydıptır oldu. Ve men kâle seunzilu muslima enzelallah. Men hem aydan oldadaki Allah aytti. İslam'dan mürtet boldu. İslam'dan yüz döndürüp dinden çıktı. Her vaktiki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye dahil oldular Fatihana. Peygamber Aleyhisselam Abdullah bin Ebi Serah'ı öldürmekliğe buyurdu. Öldürün dedi. Hemçinin Abdullah bin Hatal, Muqis bin Salaba bunlar Hane-i Huda'nın içine yanına varıp Hane-i Huda'nın perdesini giyirip o tepillasında mevcut taptılar. Şonda hem öldürdüler. Abdullah bin Hatal, Muqis bin Salaba diyorlar. Ona Hane-i Huda'nın perdesinden asılıp duran eken. Şu halatta da onları öldürdüler. Ama Abdullah bin Ebi Serah bu sabır kaçıp Hazreti Osman sahibin üyüne varan eken. Hazreti Osman sahib mun bilen emişen doğan oluyor eken. Abdullah bin Ebi Serah'ın inesi Hazreti Osman sahibe süt veren eken. Hazreti Osman sahib bunu gillak koyan eken. Son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına bardılar. Mekke'nin ehliler itminanan alın son. Peygamberimizden emin dilediler. Hazreti Osman sahib ettiler Abdullah bin Ebi Serah'a emin versek nedir? Şuna emin veriyorsunuz mu? Şuna emin verseniz boluyor. Şunu öldürseniz ölüp gider. Ondan sonra şuna emin verin. Şayet bir doğru Müslüman bolsa, özünü ıslah etse deyip Peygamberimizden emin dilediler Abdullah bin Ebi Serah. için Peygamber Aleyhisselam uzun ümsüm oturdular. Eminem demediler, emin değilim demediler, ümsüm oturdular uzun zaman. Ondan sonra ayttılar, bar şoňa emin dediler. Her vaktiki Hazreti Osman sahip gitti, Peygamberimiz ayttılar, men ümsüm oturmadım dediler. Meger şu jahatdan takisilen bireňiz turup, şonun boyunda kakar diýip oturdum. Soň ensarlardan bir adam aytdy. Şayet maňa işare eden bolsaňyz men işini nakt ederdim diýdi. Maňa işare eden bolsaňyz men işini nakt ederdim diýdi. Indi emin diýenden soň bolsa geplep bolmaýar. Emin berýönüm, beremýogum diýip aýtman, emsimje köp bilen uzun Peygamberimiz durdulardan. Soň bolsa aýtdylar ki bar şoňa emin diýdiler. Soň Hazrat Osman sahip Abdullah bin Ebi Serah üçin emin alyp gidenden soň Peygamberimiz aýtdylar, men ümsim köp durdum şu jahatdan. Taki şu zamanda tillen bireňiz oňa emin berilmeden bolsa mubahidden bolýar. Emir şoňa bir geplemeýin şul bagşyş diýip aýtmadan bol mubahidden bolýar. O pila bireňiz kaksaňyz bolýardy diýip. Soň ensarlardan biri aýtdy, "Aýa maňa işare eden bolsaňyz ya Rasulullah" diýdi. "Gözüňiz işare eden bolsaňyz men kakartymyn." Peygamberimiz aýtdylar, "İnnen nebiyye la yenbagi en tekuna lehu khainetul a'yun." Peygambere münasip da diýdi oň üçin hıyanetkar göz olsa. Men şu jahatdan işare etmedim dedi. Ebu Ömer aýtýar, Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serah bu musulman bolan eken Mekke feth bolan günlerde musulman bolup dursa. Musulmançylygyna adam ýagşy musulmançylygyny köp İslamyny gowlapdyr. Şondan soň bet görülýän gepler ondan zahir bolman eken. Abdullah bin Ebi Serah köp bir akylmendu şöyle adamlardan eken Kureyş'in gerekli bergüzide adamlarından eken. Hazreti Osman sahip bul kişini soň şeýerden bir zat billen. Ey falanyň owul näre kamtymy? Kur'an barada şek edip, Kur'anyň aýaty barada şek edip mürtet bolup gitdi. Indi ýa-da indi bu musulman boldy, munyň musulmançylygy näre kam? Öýtmelde husny hatyma ahir möhüm eken. Bul kişiniň ahirini halatyny görüň. Öyle Hazreti Osman sahip ona Peygamberimizden emin alıp berdi. Musulman boldy, musulmançylygyny ýagşylady. Ondan soň bet görüler ýana gurrun bundan eşitilmän eken.
Hazrat Osman sahip Abdullah bin Nebi Sarah'a Misra valiyetten eken öde Halifatul Muslimin Emiril Muminin billah sene 25-nji ýylda. Soň şol Abdullah bin Sarah'ın elinde Afrika feth bolan eken 27-nji hijride. 27-nji hijride Afrikan feth eden eken. Her wagtki ondan soň Hazreti Osman radıyallahu anh şehit edilenden soň bu Mısır dahil bolmakdan musamana İbn Ebi Huzeyfe qaytaran eken. Soň Abdullah bin Ebi Sarah bu Asqalan baran eken. Asqalanda durdular. Hazreti Osman radıyallahu anh şehit edilen zaman bu Asqalanda eken. Bu adamındı, bu sahaba Abdullah bin Ebi Sarah dua eden eken bir gün Hudaýynyň. Näme diýip dua eden eken? Şerde bilen husn hatymy möhüm eken. Biratim awwal näre qamty bul. Näçili bolup näre qamty. Qançyly bolup näre qam insan öýdümelde ahiri möhüm eken. Hatymy möhüm eken. Bulatim bolmadaly Qur'anyň bir aýaty barada şek edip mürtet bolup Mekke bardy. Mekke feth bolan ýyly Hazrat Osmanyň tawassutynyň musulman boldy Peýgamberimizden emin alyp beren üçin. Amma bu adam soň islamyň dürüstledi. Onuň elinde 27-nji hijride Afrika feth boldy, Misra emir boldy Hazrat Osmanyň wagtynda. Ondan soň bu Asqalanda eken Hazrat Osman sahyp şehit edilen zaman. Şöpla bu dua etdi diýipdir. Allahumme ec'al hatimete amali salatas subhe. Şu sahaba dua eden eken aýtdyr. Allahumme ec'al hatimete amali salatas subhe. Ey Allah aýlandyr meniň amalymyň ahyryny erti namaz. Sahaba-i kiramlar kança muhlis ekenler. Dine, şeriata, hususan cemaatlere kança muhlis eken. Bul kişi dua eden eken Allahumme ec'al hatimete amali salatas subhe. Ey Allah aýlandyrgyn meniň amalymyň ahyryny erti namaz aýlandyr. Soň bul täret etdi diýip. Täret et namaz okuyt diýipdir. Birlenji rekatda Sure-i Fatiha bilen wel adiyaty goşdy diýipdir. Ikinji rekatda hem Sure-i Fatiha bilen bir sura okyp soň sağ tarafına salam verdi. Soň çep tarafına salam verdi. Erti namazyň fardyna çep tarafına salam veren zaman Allah Taala meniň ruhuny kabul etdi. Duas kabul bolan ekenke, ol dua etýär eken Allahumme ec'al hatimete amali salatas subh. Ey Allah aýlandyrgyn meniň amalymyň ahyryny erti namaz. Erti namazda çep küptüne salam veren pillasynda Allah Taala'nın ruhuny kabul eden eken. 36-njy hijride ya 37-njy hijride Asqalanda wafat eden eken. Yani bu waqiýadan şu ders berilýär, bir adamyň awwaly ne halatda gelsem ahir möhüm eken. Bir insan ahirinde husn hatymy nasip bolsa, ol adamyň kämýaplygy eken.